Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Keptäniň jemi bilen men ýokşun anagurwa. Bu hepde azatlygyň esas temalary şol sanyny saýdymyzda iň köp okolanlar dollaryň gara bazary narhynyň Türkmenistanyny ýene bir gezek rekord derejesine ýetmegi. Türkmenistanyň Türkiýe göýerilmedik we aeroportda gan basyşy ýokarlanyp aradan çykan denan barada boldy. Daha soňky lewaby batan duğul ap tupan barada kabarmaz videomyz hem köp okolanlaryň we köp görülenleriň bäşligine girdi. Daha soňky okuwçylar ogurlukda tutuldy. Bir kanun tek soyuncaklar konfiskasiya edildi. Aşgabatyň aeroportunda denanlar halkary reislerinden düşürilýär ratly habarlarymyz hem köp okoldy. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Istanbul, ýaşaýyş urusady problemler türkmen migrantlaryny günwatara bozgunlyga öňüpdirýär diýen atlan çap edilen söhbetdeşlik çekýär. Elbetde dollar narhynyň ýene bir gezek rekord derejesine çykmagy, Türkmenistanly bir aýalyň gyzyl gaçakçylygyny aýplanyp Delhi'niň aeroportunda saklanmagy barada gepleşiklerimiz hem köp dinlendi. Vilayetlerden Aşgabatda işlemäge baranlaryň soraga çekilip ýygyny berilýäni barada gepleşigimiz hem şu hepde köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny ýempost ökülýär diýen atlan çap eden foto tergimiz çekýär. Daha soňky duğully apy tupan guruşa barly. Aşgabat ýene-de ýagna taýýar bolmady atly video reportajlarymyz. Mekteplerde soňky jan kakylly diýen atlan çap eden videomyz hem köp tomoş edilenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp burun edilen makallalarymyzyň başynda daha soňky okuwçylar ogurlukda tutuldy. Bir kanun tek soyuncaklary konfiskasiya edildi atly maglumat gelýär. Şeýle-de bu hepde gadyr gijesinde emläge alynan gülençileriň azatlyga çykarylmagyna garaşylýar diýen atlan çap eden maglumatymyz köp gurrun desçekdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň goýan temalaryna goşulyp öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosi. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 1-nji ýylyny çağalar gorumagyň halkara gününe çap edilen gutlugyny türkmen halkynyň nesilleriň beden we uruhy sagdynlygyna, maşgala däplerine, edeb ekramy, adam kärçiligi, pähim paýkasy, zähmete uly ähmiýet berýänligini ýytyýar. Şu maksat bilen paýtagtymyz Aşgabatda vilayet merkezlerine, ähli şäherdir owalarymyzda iň häzirki zaman enjamlary multimedia we okuw tehnik serişdeler bilen üpjün edilen çağalar baglar, mektepler, sport merkezleri, enelerimize we körpelerimize halkara derejesinde ýörüýtelöstirilen saglygy saklaýyş hyzmatlaryny amala asyrýan ene mehri saglyk merkezleri, köpetdagyň sergin jülgelerini, awada milli syýahatçylyk zolagyna bolsa çağalar sagaldyş we dinjalyş merkezleri bina edildi diýip prezidentiň gutlugyny aýdylýar. Elbetde Türkmenistanyň döwlet eýçiliginiň näkmetli otunyna şeýle mazmunly maglumatlar kän berilýär. Emma yerli seçmeler metduwatda edilýän zatlar bilen durmuş hakykatynyň arasynda ören uly tapagyň bardygyny Türkmenistanyň çağalaryň sosial goragynyň ýyl-ýyldan peselýänligini habar berýärler. Bu ýagda ykdysady krizisiň çuňlaşmagy, işsizligiň ösmegi we durmuşyň gymmatlamagy bilen hassa agyrlaşýar. Emma hökümet kyn ýagdaýdaky maşgalary görmezlige saryp özüne umag dowam etdirýär diýip adynyň aýdylmalygyny soran Murgaply Mollum Azatlyk radiosi bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Onsoň Azatlyk radiosi çağalar gorumagyň halkara gün münasibetli Türkmenistanly çağalaryň hakykatdaky ýagdaýy bilen gyzyklanyp ýurdun regionlarynyň birinde ýaşaýan pensioner ena we Aşgabatda ýaşaýan ýazza ýüz tutdy. İlkinci söhbetdeşimiz Lewap vilayetiniň Galkynyş etrawyna ýaşaýan 67 ýaşly pensioner Zylýhene. Onuň bilen Aşgabatda kabarçymyz Soltan Açylowa söhbetdeş boldy. Söhbet edýärmi çağa rahmetin ulanmaly diýilýär. Şu çağa rahmet o ýerlerinde nähil ulanylýar? Çağalar indi kanikul döwrezir. Mal zat bakýarlar, kimiň maly bolsa. Öz mallaryny bakýarlar gidip meýdanda. Başka işe ulanan ok. Şäher ýerlerinden taçkada sürdürýär diýilýär. Bizinki owa. Bizde onun ýaly zat ýok. Ýani öz malyny özleri bakýarlar. Owa ýerlerinde çäreler geçirilýärmi? Prezident gelýär diýip wekidilýär, ýani bir bayramçylyk diýip o parkda zatda çykyş etmeli diýip wekidilýär, çäre diýilýär da. Yok, ol yaşları edýärler, ýene beýlekilere kän onun ýaly zat ýok. Mektepde bar, mektepden ekdiýärler ýörite, avtobus koyup olar gatnaýarlar. Ýene beýlek ol o adamlaryna ki onun ýaly zat ýok.
koçlar gidiyorlar. Yöret avtobus verilýär. Şu gitmeli çağların atlary aýdylýar, soňralar hem taýarlyk görüp gidiyorlar. Ne türlük raketler şolaryny? Vilayata gidiyor. Bir gün de gelýärler. At sorulan ok mu çağalar? Yok, seyrediyorlar. Hormatly dinleyijiler, Zalykene bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Türkmenistany çağalaryň sosial goragy baradaky söhbetdeşligi Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen dowam etdirýäris. Amanmurat 1-nji ýygyň çağalary goramagyň halkara güni şu gün münasibetli Türkmen medeniýeti hem prezidentiň gutlagyny çap etdi. Ikinji tarapdan Türkmenistanyny çağalaryň goragynyň derejesiniň pese gaçanlygy, çağalaryň hor bolýanlygy barada maglumatlar gelip gowşýar. Şu mesele boýunça pikiriňizi paýlaşsaňyz, eýsem Türkmenistanyny soňky 10 ýylda çağalaryň goragy nähili ýagdaýda diýip bolar. Çağalaryň goragy gowdy we aýtmagy men dogry dilim aýlanok. Sebäbi çağalar bir gün verilse bir pese düşýär şolaryň goragy, sosial goragy men gözüňde tutýan çağalaryň sosial goragy gün verilse pese gatýar, ýoksa bolmasa Türkmenistanyň bir soňky döwürde çağalaryň bir doguluşy da edilşi garaşdyrylan ilkinji ýyllar bilen deňişdireninde köperilem. Sebäbi şu garaşdyrylan ilkinji ýyllaryndan başlap ýenelere berilýän çağa dogrulygy üçin berilýän pasobiýalar rahatlar kesilipdi ýa-da ýene özüniň çağasyna seredýän wagtynyň bir belli bir möhletde iş orny saklanýadyna olar aradan aýrylypdy. Toňundan zatlar kem-kemden dikeldirildi ýene öz çağasyna öňüne çağasy 3 ýaşaýansa seredip bilýär. Şo döwürde onuň iş orny saklanýar. Elbetde tölenýär bir pasobiýa çağa kömek pully bol. Ýöne kömek pulu ady bar. Oňa bir häzirki gypçylykda durmuşyň ýaşaýyşyň gymmatlamagyny çağalara berilýän kömek puluna men bilem oknaýamar boljaklygyna bir gözüňe de getirmek kyn. Bir ýagdaý şäher ýerinde de, owa ýerinde de deňrek bir horoz deňe ýygyrýar, ýöne owa ýerinde bolan ýagdaý hasam agyr. Amanmurat, owada çağalaryň ýagdaýy näme üçin agyr? Esasında owa ýerlerine iş ýerleri bar bolan ýöne juda az milletin owary ýaşaýjylaryň hatda bir 60-70% işsiz şonu kemeldi aýdanynda käbir owarlardan şoňa işsizleriň sany görkezdi 80% selden barp etdi. Sebäbi garaşdyrylan ilkinji ýyllaryndan başlap olar bar bolan zatlarym owa hozurlyk dargadyldy, kolhozlar, sawhozlar dargadyldy. Mallarçylyk pudu bütünlüğü dargady. Gar versedin şol paxta adam ekşili şu kolhozlar yatırılandan sonra kärennesine yer berýär diýilip bir paxtaçylykda da aňyrdan gelýän mektep dargadyldy bir güýç ýeteniň kowurly onsoň çağalar islemese de zähmet çekmeli bolýar. Goýur şol şeýle bir ýagdaý gözüňe getiren eger hökümet çağalary işletmek gadagany perowada gözükçülük nokoduny punkudyny döredäýsin. O bol çağalar şoňa mejburi atenetine kömekleşmäge ýa-da goňşy bolamyň okuwundan soňra gitdi paxta ýygyna kömek etýär. Barda men maliýaty marasdyr, men marym iýimle diýseler, şoňa da plan täzip bereýin diýseler, şu çağalar şonu uly bir syýlyk hökmüne kabul edip işleýärler. Sebäbi gözleriniň aryny görüp durlar şol öz öýleriniň hojalygynyň maşgalatynyň juda ýetdi utdy günne ýaşaýanlygyny bir manada haraplap sowmasan şo manadyň öwüni başgalat bilen dorup bolmasyny göz ýetirýärler. Amanmurat, eýsem owada owa hojalygy işsizlik bilen bagly çağalaryň zähmet çekmäge mejbur bolmagy belli bir derejede düşnük gülleýäliň. Sebäbi Sowet döwründe çağalar okullar ýatyrylyp paxta meýdanlaryna, gogaça meýdanlaryna zähmet çekmäge mejbur bolardylar. Eýsem şäherde ýagdaý nähili? Şäherdäki meselen näme bilen düşündirip bolar çağalaryň ýagdaýy bagtda? Şäherdäki çağalaryň ýagdaýy şeýleleýin seredende owul çağalaryňkydan el hal gowrak ýar bolup görünýär. Onda sebäbi paýtagt, näme bolanda da paýtagt uly eda döwlet edaralarynyň jemlenen ýeri bir ýerde wezipeliler bar. Bir ýerde urun tapıp halal we haramlyk bilen baýanlar bar. Bularyň çağalary üçin durmuşda eklen sosial goragy meselesi problemi da ýöne şäherde de işsizlik yeterlik. Galy berse de bir aýlyklar az üstüne de şäherde bir gapdaryňda bazar bar. Şo bazarda da dürlü menbaatlar satylyp dur hasyny beýleki bar jemleýin çağasy şo zatlardan gerkä bolýan wagty garyp gatar
bir sağasına dadımlık alıp vermek isteyen, bir sağasını kemsidesi gelen okunsun. Sağaslarım sonra özleri düşünýärler, Thomas Kanekul başlanır. Yılın beyleki vaktlarım şeyle orin Thomas Kanekul başlanır. Hazır mı koça eli iç suğulu bedireli sağalardan ne olur? Onların 2-3 yıl olup özlerim 10-12 yaşlı sağalar avtoloğun bilen geçip barayakan kaptanından çıkıp sorayalar. Daima senin yup vereyin mi? Näse zorsan şonu vereydi. Ya da bağların koloy koltumuna barayan maşinini koyup bağlarda yarım saat 40 minut degilen çıktın. Şon yanına sağızlar duranlar 3-4 santi. Bireli, bedireli, beylekeli, eskili ya da maşalkalı. Daima senin teker hapeken ol yuvaydım ben. Şuna näme zorsan bereydi yerlerde. Şolun şeydi, onun dözmekçilik ediyen, beriyen de ya da olmasına şu arabalarda atlar ağlattılar, bağlarlardan araba sürüyordu sağlar. Inni solur yaha arabalarını bağlardan bir daşrakta bu yerde oyup bağlardan köprekli adalarla kaptanına gelip büyüğüne çelle gidip bereyin niyeler. Zuda olmasa şu velosipedler, tırlar var. Yine men şu rolundan asalın, oturursundan asalın, men büyüğüne çelle eltip bereyin. Ne emmersen berey diye olur sebebı belli nok kesip plan sever değilse o sonur kımmat gören adam yüze vurmağından korkuyorlar. Ondan şu 5 mandım olsa öylerine kömek edesler gelýärler. Tersinin şu barzamirlan kıy pellen sağlar olsa yurdun avazada Kaspin kenarında çürüdü vilayetlerin en koverlerine salınan sağlar dinzar şlagerlerine Ağayana dinzalyalar bir önü yurttaki sağların umum sanının 15-20%'ini düzüyen ağayana dinzalyalar. Karın sağlar, karınca karavunlu dileni, kara zahmet çekip özünün, öylerinin, gudaranının sarhınaylama kömek edýärler. Aman radonno şu yurttaki sosial iqtisadi meseleler, deňsizlik, çağaların aglaby köplüğünün gorogunu puza çıkarýarda. Döwlet tarapyndan aýdylýan, döwlet tarapyndan wada berilýän gorogunu umuman bu meselede bar diýilen ilerlemeleri ýalana çıkarýarda. Şeýle diýmek bolýarmy? Hawa men bunu gurrun ulutman tasdik edeyin. Hakikatden hem şeyle yöne bir yerde yosun belan koru başka da bir sağların korkuntu yaşamagam yine gayrım. Türkmenistan özünün konstitusiyasında yaşayan bir sosyal devlet. Özünün rayetlerinin sosyal koruğunu kepil geçen devlet. Çağanı koruyacak bolsan, odalıbılenin yenasasını korumalı, onun maşgalasını korumalı. Şu maşgalanın bir aydalı bir değizrep yaşamağına mümkünçülük görütmesen de bir yerini uzun yerine yetip duran derecede yaşatmasan da şol ertirini kaygıtmen. Şun öylerliği ise ertirlik ve erkem deyip kayga batmaz derecede maşgalan aradasını etmeline sağırır biz işleye diye. Onu işleyenim şimdi onun maşgada hasımır dile getirende de bir katı ağır cümleler. Bir topar sağanız olun sani 10 milyara yetken sağalar belki 100 milyara yetken sağalar. Atanesi yurdun daşını işlepmiyor. Şu yerden bir maşgalatını teyekki kömek için $100 iyi verip bir maşgalatını yetirmen aradasını oranmıdan başa varıp durun okuyada olmasını vilayetlerden gelen esasanım gelin gıyıklar sol. İnelerine Aşkabadın köşelerini süpürüyen ya da gidiyen ulu uruşuklarda bir kavri yenirrağ işleri amal ediyenlerine sol. Türkmenistan'ın vilayetlerinden gelen ayarlar, ineler solunda ovada bolmanını 2 kâsinin 5-6 sağası aran. Şu sağaların şu bağçuza yenesinin ya da mamasının elinden şon gözüçülüğünü yaşayarlar. Hem de berden barzak şol 5 manat pula garaşıp yaşayarlar. Bağçuğum edeyim. Komşu olamna koyup kaydiyanım kan gayret et. Bir çağama göz kulak bol men büyüç ettiğimden sana da kömek edeyim deyip onson. Şiyazaylarım yurtdol dile getirip boynanmayanım olsa islenlik derecede mealim yağdayı. Onson bu yağdayların deninden soğuluk kesip dine bir makavat bilen durmuşu kulağına ullu emet olan o çağan koruğunun böyle koyup olan o esası da çağan koruyacak bolsan koruğun başkalarını korumaktan başlamadı. Aman da Türkmenni kişisi olmadığın ulusu olmaz diýilýär. Kişiler olsa elbette gorog olmasa kemalli, hakiki sagdyn pikirlenýän, sagdyn düşünjeli, fizik taýdan, ruhy taýdan sagdyn adamlar bolup ýetişip bilmeýär. Ýurda bolsa, ýurdun geljegi üçin bolsa sagdyn pikirlenýän, sagdyn adamlar gerek. Şol wagtda siz şu häzirki emele gelen ýagdaýyň çağalar wagtda çağalar
ýagdaýlaryň goragy wabatda bilinýändigini aýtdyňyz. Eýsem şu bilinýän ýagdaýy, şu agyr ýagdaýy düzeltmek üçin siziň pikiриňizçe, eger ýazy hökmünde pikiriňiz sorasalar, gassagly nämeler edip bolar Türkmenistanyň häzirki ýagdaýyna ýa mümkinçilik ýokmy hiç bir zat etmege? Türkmenistan'ı eğer çıllarını edip işleseler iqtisadi mümkünçülüğe anlayanı bilen marşunu. Sebebini şundan bir sarlıyla olur. Aydıl suat doğruların vadın gurrunu diyasmından bir 4-5 yıl olur doğruların gurrunu medilen ok. Karavadır diyen zat sat yok. Dine bir ýagdaýda var. Mesela manada 10 dolar satın alacak bolsaň, bir gününden var şu işlerini alış-salyşyny okuduna barıpdy. Men ertir 10 dolar alacaklarını pasportuny ýazgyp gaýdy bermek ýeterli. Dine soňky 3-4 ýylda näme düşdi? Sonra düň kun edilen ýarňyşlyklaryň miýwesi şol oturarlarda bir ýyl madyr, bu watan madyr, bir menden başga adam ýaşaýandyr diýilen zat ýokdur. Şol dine özüni bilmek, gemirmek döwleti sebäbi hemmesi tamamen ýalan bolýany aglabasy dawan adamna ýaşan başgalaryň çağalarda häzir şol jogapkar wezifelerde oturarlaryň köpüsi bular şol araralar bilen getirilerler. Onsoň muny düzeltmek üçin odaly bilen bir ýurt özüniň kabul edýän programmalaryny paýtawent programmalar hökmünde kabul etmeliler. Şol kabul edildimi şol kanunun yerine getirilişine gözükçülük etmeliler. Ol ýokun bolmasa Türkmenistan'da häzir çağalar goramalýarlar, eneler goramalýarlar, yeni näme şeyler, gowy kanunlar kabul edilýän ýaly, şolaryň hiç kanun näme işçüdünde. Olar deklarasiýa, şu deklarasiýa zarnama bir gerek aýdylýa, agwalýa, iki gerek aýdylýa, agwalýa iş ýüzünde bolsa amar edilen şol üçin ýurtda kanunly deklarasiýalar kabul etmekden el çekip işleyen kanunları, durmuşu ilerleyen kanunları, adaletli keldiyen kanunları, hakikati boyun alıp bilen kanunları kabul etmeli. Yerine getirilmek için kara sünnet bir orta sıkmır. Ol sünüm cemiyette bir katı ulu reformalar getirilmeli. O cemiyette olur çemmelen adamı vedipinanmak yine gayr bolan ok bolmanlar bir sayla uletmeli, bir iyilun kimi saylayanını bilmeli. Ondan cemiyet özünün yurdun konstitusiyasına layıklıkta her kimin işlemi yerine getirici hükümet var, bir kanun çıkarıcı var, prokuratura var. Bulan vastak bolmalı ol, bırak da garap işli çöp bolonu olunu göre geliyasta. Şol üçin cemiyet bir türlü özgörtmeli ýöne gynanmyrdy. Şoň men Hasan Amalaşyň bolýan gözüňe getirip bilemok. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýazy Aman Murat Bugaýew bilen Türkmenistanyň çağalaryň ýagdaýy baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Etem bu mesele boýunça sizde nähil pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon ediň. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini ýazgy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşlik esasyna dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Nur Halmehmedow we onuň ýzyna galan miras. Hudaýberdi ma'lum bolýaly, şulay Nur Halmehmedowyň 80 ýaşda bolýa diýir bolanlygyny ýaşap berilýäni ol şulaýyň aýaklaryna 80 ýaşyny toýlamaly. Şoň bilen birlikde de Goloýda Moskwada sazmuşdoklar Nur Halmehmedow ýatladylar. Umuman Nur Halmehmedow soňky ýyllarda şu internetden belli bolşuna görä türkmenleriň arasynda bir iň köp ýatlanýan adamlaryň birine urulyp barýa. Nur Halmehmedowyň sazy gaýtadan türkmenleriň ýüregini joşdurýan ýaly. Umuman käbir ýagdaýlarda Nur Halmehmedow ýaly sadanna türkmen jemgyýetçiligini nädip dörep bildik diýen soraglary matalya orta. Eýsem Nur Halmehmedowyň beýikligi nämede? Nur Halmehmedow näme üçin gaýtadan türkmen jemgyýetine gaýdyp geldi? Türkmenleriň näme üçin gaýtadan ýüregini joşdurýar? Näme üçin adamlar Nur Halmehmedowden şeýle derejede minnetdar bolýarlar? Şu arada pikirlerinizi paýlaşsaňyz. Bir adys göňrekden aýtsam, hakykatdan Nur bir türkmen halkyna yaradan tarapyndan berilen aýratyn şahs, ol şeýle bir üýtgeşip maşgaladan çykypdyr. Aýdyşlaryna görä onuň ejesi dili süýjü, o kudaýdyp bilýän adam eken. Onuň aýal dogany bar. Nur bilen bile ösen, Nurdan uly, Nuru ona eje diýär eken. Şol aýal dogany da şeýle bir şahirany aýal bolupdyr. Nuryň agasy baýdy, dutar çalyp bilýär eken. Ol baýdynyň dutaryny diňläpdir. Nury oğlu bilen şol maşgaladan, bir gaty geň maşgaladan ösüp çykan adam. İkinciden hem Allah'ın öz etdigidir, belki takdirin peşkeşidir. Ol bayramallı
yetim çağalaryň öýüne düşenni şol ýerde bir terbiýeçi bar eken. Oňa Olga Aleksandrovna Krichenko diýerler. Ol pianist eken, pianino çalýar eken. Şol aýal Nur Halmammed we soňu bilen Durdy Nurimov kompozitor hem Çar Nurimov şolara pianinoda saat çalmagy öğretipdir. Bütün Ýewropa mektebiniň başlangıç klasyny olara bermek başarypdyr şol aýal. Şeýden bir uly täsirler, uly mektepler, gaty ütgöşük geň mekteplerden çıkan adam halka öz ukybyny gaýtaryp bermegi başarypdyr. Onuň saadlary ören halky, halka ýakyn. Onuň saadlaryny halk mukamlarynyň ähengleri bar. Meselem Tünü Derýany öň professional kompozitorlardan aşyr kuly ulanypdy. Awadan operasyny ony Nur Halmammed ulanypdy. Ýöne düýünden başgaça. Hudaý berdi bagışla sözüňi öreň. Indi şu siziň pikiriňiz sonuna şu Nur Halmammedim beýikligi birinciden saz senedini umumyň Ýewropa çuňluklaryny öwrenip soňra türkmen saz sunugatyna gaýdyp gelmegi bilen bagly. Elbetde. Sebäbi şeýle bir kompozitor bar. Ol Aram Haçaturyan, milleti boýunça Ermeni Aram Haçaturyan Moskva konservatoriýasynyň professor wagtynda Nuri şoň klasyna düşjek bolup çalışýar. Ýöne onuň klasyna düşüp bilmeýär. Haçaturyan gündogaryň saadyny, günwataryň saady bilen utgoşdurup bilen bir beýik ussat. Şol usul, şol iki mektebi birleştirmek ýa-da ägir uly iki medeniýeti birleştirmek höwesi Nurda gaty ýer oýanypdyr. Nuri hot şol ýol bilen gidipdir. Öýrem şol maksadyna da ýetip bilipdir. Hudaý berdi. Elbetde Nur Halmammedow ýaly adamlaryň mirasy hakyna gurrun edilenini bir tarapdan onuň beýikligi soňu bilen boýnarynýar. Elbetde bu ýerde wagtyň hem roly bolsa bardyr. Şoň bilen birlikde Nurynyň şu türkmen jemgyýetçiligini özüne ýol açyş bilen bagly gören kıyınçılıkları, gören kötünçlükleri barada näme az gurrun edilýär. Şu ýagdaý barada sizde bir maglumat barmy? Nury bu belentlige nädip geldi? Ol nähili kıyınçılıklardan geçdi? Mende maglumat bar. Men Nur barada ýatlama ýazdym. Ol öz döwrüne edebiyatda sunup gazetinde çap bolupdy. Ony soň işledim. Kädirem görýän Nury şol belentlige ölümüň öň ýanynyň gaýdyp ýetipdir. Nur diýýän bir ýetip ýok bolup gitmeli adam eken. Ýöne şondaky bolan ütgöşük zekin ukyp şonu gorapdyr. Bir Allah şonu gorap saklapdyr. Nähilidir bir gudrat bilen gorap saklapdyr. Şol gudratam Nura diýerlik berip ony şu uly ýola getirip bilipdir. Bir gaty geň onuň durmuş ýagdaýda geň, soňky çağalygy gaty agyr ýagdaýda, hatda şol Gyzylarbadyň çağalar öýüne bolanny şol öýden çykyp gaçypdyr. Ol nire gaçýanyny bilenok ýöne ägir uly içki kysynçylykdan, ägir uly içki batyşdan halas bolmak üçin ol şu ýerden çykyp otlarny gaçypdyr. Onuň gitki daýmy gaty ahmal eken. Ýöne nähili bolsa bir zekin bolan adamy, bir zekin bolan kuýbu bolan adamy haýsydyr bir gudrat gorap saklaýar. Inni Hudaý berdi. Siziň pikiriňizçe Nur Halmammedowyň mirasy şuň kugyny türkmen jemgyýetçiligini nähili öwrenilmeli? Nädip türkmenni ýene nurlary ýetişdirmek üçin Nur Halmammedowyň dörejiligini nähili çemeleşmeli? Şu arada pikirleriňiz barmy? Bar. Men öňrek Türkmenistanyň bolan wagtymda türlü farlyň bir ýegen bilen gurrundaş boldum. Ol dutarçy ogul filminde baş rolda oýnaýar. Şonuň bilen Nur Halmammed barada gurleşdik. Ol dutarçynyň asyl käri Nury ýaly kompozitor ýetişdirmek üçin oguly halk saadyndan çykmagy gerek diýär. Şol kompozitoryň saat çalyp bilmegi gerek. Ýagny saada düşünmegi gerek. Türkmen saadyna. Ikinciden, iň ýokary medeniýeti, iň ýokary mektebi okap utormagy gerek. Ol Moskva konservatoriýasyny gutorupdy. Moskva konservatoriýasy bolsa, dünýäde iň ýokary okujaýlarynyň biri hasap edilýärdi. Eger şol mektebi geçip bilse häzirki ýaşlardan biri, ol bilen milli sunugatdan ösüp çyksa, soňra ören ýokary professional kämilligi, sapagy, ören ýokary professional mektebi geçip bilse, şol mektebiň talaplaryna jogap berse, şondan soň ol Nury ýaly eser döretip biler diýip pikir edýär. Hormatly dinleyijiler, Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen meşhur türkmen kompozitory Nur Halmammedow baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şonuň bilen hepdäniň zeminiň soňuna geldik. Ýene-ki efir dostluklarymyz senli hoş saglykda galyň. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.